Çay içecek mi? Çay içelim. Al çay iç. Susadın mı sen? Ha? Susaptır ha, susaptır. Hani? Küşt, küşt. Men oğulcuğum acıqıptır. Sen mi acıqtın mı? Hədir men size tüycü vereyim. Me oğlum sana tüycü. Ne al. Çay içecek mi? Çay içelim. Al çay iç. Ha? Susaptır ha, susaptır. Hani? Küşt, küşt. Bibi dayı selamun aleyküm. Uloğusa da geldin mi? Ha? Hani? Ayda bir maşin çalışıyordunlar. Ya düşürk geldin mi? Düşürgek geldin mi? Ya pulun oturdu mu? Ne için geldin? Selvi'nin göreyinlik geldim. Kelbini? Be, adınları bileyen ekenin o. Kelbi yok. O çağan keğen ağlattın sen. Utanan yok mu? İnkçiğine dil bitti. Şun bolonunu bileyen mi sen? Şun bolonunu bileyen mi sen? Utançlı. Utanman kapımdan geldin. Bar. Nereden gelen bolsan şu yere git. Ece, Ağlaydım. Musacanın emdiğini tapmadım mı olayım? Ece, bu mehman kim? Bilmiyorum. O cesaretliydi. Tanarsın. Sen ne edip berini taptın? Ağdaşıp düştün mü? Kartadan tapan molaymasa giydim. Selmen baksa. Ne mi dedin? Bağışla. Ne yüzüne geldin? 25 ay, 14 gün. Şunça vakittan soň men bağışladyk gelýän goňç. Jaň etýän eliň alan ok. Halыңdan habar tutoýun diýen eliň öçük berýär. Nirde boldun şu çaka çenni? Şunça vakittan soň bağışladyk gelýänmi? Şo için gitsin. Öwremde çağı halandan bilen o. Men orada günne gözüm yolla. Kaydı kelte taşladı uçtum sen. Ne halimden haber tutyan, ne can etyen. Can Allah'ım. Çağalamızın kakasını öyüne dola göre. Can Allah'ım, yekediligim. Can Allah'ım. Haydi bela düştün sen. Ne çuğunlap şu çağacıklan çüğüne çeken bilýän mi sen? Bebe kanadan iyilen yollaşık ayışar bebe çıksa. Men ecem yanımda men bebe kanadan çıkardı. Men näme kimsin men röýtýän mi guwanç? Nereden gelen bolsan şu yere git. Bunu içer. Kelbi görek gelen ok seni. Uf, ıhlascan can oğlum. Beydip giyece onu telefonla oturma. Näme deýin ece? Başka işlerine mede öýüşüň ettin mi? Bu kanikula? Uy, kanikullar o bu vaxt. Onu da giyece onu telefon oynayan da oğlum. Kıydım. Şeydip ağlap tututan jıklap oturacak mı? Gidenin izinden kop olmadı kıydım. Çağa çıklanı, seni şeydip taşlanın izinden ağlam oğlum. Seni çağa çıklan taşlak gitti. Başına yapacak mı? Gümünden ağrık gitsin. Şu çağa bolondan haberim yok.
Nem üçün ağlaya? Vah qıydım, entek on eline 5 manat pulu var. Şu pul cağış quturdun, ondan şu kapıdan bay emedekler gelere. Ece, çağalar kakam diyere. Bana olara kalkayarak gel. Eştin mi qıydım? Gördün mü? Getir. Yürün çağalar. Yürün. Nahar pişti. Gelin saçağa. Gel qıydım, gel. Yürün nahar yiyelim. Hani? Git. Git şu yerden. Şunca vaxtdan sonra gelenin gerek gel git. Nire var ya? Öyde kalan isklenme. Geymeyana da adım yok, şolar alayı. Girme kapıdan. Düştekiden. Sen kemme eşiklen men yaktım. Endem şu kapıdan gelci olayma. Çınım bilen yani git Kıvanç. Git. Birces körpem bir elim alıp göreyim. Körpezmişsin. Yok sana iştak var git diyen. Var. Git şu taydan Kıvanç. Men halal olacağıma haram yokuşturacak olma. Men birine bararını ütüp fikir etmegin. Men fenyal binamız değil. İçe. Men dışarıya çıkacağına hemme komşuların çağasına iPhone ve manda arp berey. Bolýar ýydım. Häzir qakan duşdan çyksyn, onu maýdaryn bolýarmy? Onun kakam deren. Şoş git. Qaqa demeli. Qaqa diýip bolýarmy? Ondan iPhone almalaýyn te. Kıvanç, bize denize gidesimiz gelýär. Deňizden emma. Denize gitmek üçün Aygül bilen billece magazinlere aylanyp gowja eşitjekler alyp berey. Geçen iptalına değil mi? Geçen kepdi. Yo biz onu giymeýär allyga deniz üçün almadyk. Bir de men näçe ber deňizde gatnap berýär bolan. Ýöne aýratyn eşik almaly bagdara girem ýadyma düşen oy. Deniz üçün bıçağa hokman gerek. Her ýerle ösüp dur görýärmi boýjagaşy. Geçen ýyl kızatlar kiçi bolýar. Bolan o. Haýsy bir täze çykanda da alyp durjak o. Ha? Täze modeller çykyp dur görýär Kıvanç. Durmuşda qadaly ýaşamak diýme bir zat bardyr. A biz qadasyz ýaşaýasmy? Aýsy qadadan aňyrdy. Men sizin sizin soğuyan puluňyzdan ýa men qadanyp geçip bilem o. Uy, bizintik hiç tat alamdyk şowur eşik görýär çağanda eşigini. Şowur eşik soňky döwür näme aldyk biz? Her hepde de sen soğumany berer ýar menne pul galmady o. Uy. Iýdiň o men qyýdyň bilen halis. Birini minip beren ulagym maly. Sowdan durdy. Täze başga işe başla. Başga işe başla, Kıvanç kazanmasaň bolanok. Ýetgeşik sen bir saklap bilen oga haçandan bersen bize daha dalan ok. Näme etýäň biz? O niye kazanan men size ber oturmalymy? A bolmanla näme? Ya da o halis sen qyýdyň bilen ara soğuyan puluňdan näy. Kıvanç, ýadan olsaň bar çık kapy açyk. Bizem sen hemme dadyny çekip çydap bilemdi ok. Sen saklayan yok. Şeýlemi? Şeýle. Men sen üçin ara. Maşgalam taşlap gaýtdym kidan çağamy. Men çağırmadım, sen özüň geldiň berik. Afaris. Tanışsız. Telvi, koy bolly, ağlama. Koy ol ağlasın. Nereden gelen bolsaň şo ýere git. Nerede kayıp çeken bolsaň.
ahryňy, näme çalışdyň bagtly günüň aýtsana. Nede uçallı birinin küy ähtiňi, gelme inni gelişiň ýaly gaýtsana. Nede uçallı birinin küy ähtiňi, gelme inni gelişiň ýaly gaýtsana. Ay, neýüdüňe gelin inni gapydan, ätlemegin geçme bäri sekiden. Garaşdym men her gün jyklap tutudun, gelme inni gelişiň ýaly gitsene. Garaşdym men her gün jyklap tutudun, gelme inni gelişiň ýaly gitsene. Aýtsana sen dymman için taşladyň, aýtsana sen dymman için taşladyň. Ya ol wagt aklyň yetmez ýaşmadyň. Kän garaşdym huşmy ýa-da düşmediň, gelme inni gelişiň ýaly gitsene. Kän garaşdym huşmy ýa-da düşmediň, gelme inni gelişiň ýaly gitsene. Yalvar yarım gideydin men üçün, haram koşma canna halal ten üçün, gelme inni gelişiň ýaly gaýtsana. Haram koşma canna halal ten üçün, gelme inni gelişiň ýaly gaýtsana. Boş salgyma, gelme inni gelişiň ýaly gaýtsana. Gitdiň sen gowunyp boş salgyma, gelme inni gelişiň ýaly gaýtsana. Gelme inni gelişiň ýaly gaýtsana. Gelme